Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Eýranda güýçlü çagwa ýağmurlarynyň netijesinde bolup geçen suw joşunlaryndan ejir çeken welaýatlarynyň ilatyna özüniň duýgudaşlygyny beýan etdi. Bu waka türkmen häkimetleriniň we media serişdeleriniň ýurduň Balkan welaýatynda bolan tebii betbagçylyk barada kelam agyz söz aýtmaýan mahalyna gabat geldi. 26 martda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň köpçülikleýin habar beriş serişdeleri üçin ýaýradan habarynda şeýle diýilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Eýran Islam Respublikasynyň Daşary işler ministrligine diplomatik notasyny uratdy. Onda Türkmenistanyň hökümeti Eýran Islam Respublikasynyň güýçlü çagwa ýağmurlarynyň netijesinde bolup geçen suw joşunlaryndan ejir çeken welaýatlarynyň ilatyna özüniň duýgudaşlygyny beýan etdi diýilýär. Şeýle-de habarda iki goňşy döwletleriň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklara esaslanmak bilen Türkmen tarapynyň Eýranyň halkyna özüniň dowamlyk goldawyny beýan edendigi hem bellenilýär. Azatlyk Radiosy Türkmen häkimetleriniň Balkana gelen sil barada dymyp, Eýrana gelen silden ejir çekenlere duýgudaşlyk bildirmeginiň sebäpleri bilen gyzyklanyp, Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen habarlaşdy. 27 martda Azatlyk Radiosyna anonim şertde maglumat beren ministrligiň jogapkär resmisi özleriniň ýurduň içinde bolup geçen ýagdaýlara däldi, daşary döwletler bilen bagly meselelerde ýurduň behwitlerini goramaga jogap berýändiklerini aýtdy. Galy berse dol ýurtda bolup geçmedik waka barada duýgudaşlyk bildirmeň hiç ýyly manysynyň ýokdugyny hem aýdyp, Balkanyň bereket etrafynda sil joşunyň bolandygyny inkar etdi. Siziň ýurt içindäki çeşmeleriniz dogry maglumatlary bermeýärler şeýle-de men sil suwundan kimdir biriniň ejir çekendigini eşitmedim. Onsoňam ýurtda bolup geçen waka barada näme üçin Daşary işler ministrligi maglumat bermeli? Siz bu zatlary ýurduň beýleki jogapkär edaralaryndan soraň diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň jogapkär resmisi sözüni jemledi. Ýatlatsak mundan 7 gün ozal Eýranyň türkmenleriň köpçülikleýin ýaşaýan Gülistan, Mazandaran ýaly demirgazyk welaýatlaryny sil suw bastı. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Pars gullugy Radio Fardanyň Eýranyň häkimetlerine salgylanyp 27 martda beren maglumatyna görä sil joşununda häzirçe 35 adam helak boldy. Goňşy Eýranda bolan bu tebii betbagçylyk mart aýynyň 18-inden 19-na geçen gije Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň bereket etrawynyň administrativ merkezine we Onu Golay owasyna sil suwunyň gelmeginiň onlarça maşgalanyň öz ýaşaýan jaýlaryny terk edip başga ýere göçmäge mejbur bolmagynyň ýa-da gabat geldi. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. 19 martda gelen sil suwlary senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdasy bolan ýerli gurulşyk firmalarynyň bereketde 9-10 ýyl odal guran jaýlarynyň sepini açdy. Olaryň bir toparynyň biniýat çöküp diýwarlaryna ullokan jaýryklar düşdi diýip Azatlygyň Balkan welaýatyna habarçysy habar berýär. Gurrun Bereket şäheriniň demirgazyk tarapyna Aşgabat Türkmenbaşy ýolunyň günorta gyrasynda gurulan 10-njy etrapçy barada barýar. Bu ýerde senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdasy bolup durýan ýerli gurulşyk kampaniýalarynyň döwlet puluna guran jaýlarynyň arasynda etrap häkimliginiň edara jaýy, etragyň merkez keselhanasy, eni mehratly çaga dogurlayan öý, medeniýet öýi, 2 gatly mehmanhana ýaly binalar bar. Olaryň içinde 18 martda ýagan ýagyşdan soň gelen silden iň agyr ziýan çekeni merkez keselhananyň jaýy boldy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä merkez keselhananyň fundamenti çöküp, onuň diýwarlaryny adyndan 20 ýerde uly jaýryk emele geldi. Eni mehratly çaga dogurlayan öý hem uly ziýan çekdi. Bu ýerde gurulan jaýlardan 20-nji orta mektebiň 6-njy çagalar bagynyň binalaryna hem ziýan ýetdi diýip ýerli ýaşaýjylar gurrun berdi. Bulardan başga 2 gatly mehmanhananyň hem biniýadynyň çöken ýerleri bar. Emma onuň diýwarlaryna düşen jaýryklar beýleki jaýlardaky ýaly göze dürtülüp durmaýar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Edara jaýlaryndan başga bu ýerde 500 semet hojalyga mellek yer bölünip berilip 400 golay hojalyk jaý taranyp olara göçüp barypdy.
Edil häzir bu jaýlaryň kem 20-den gowragyny düýpli ziýan ýetenligi belli boldy. Olaryň käbiriniň biniýaty çökse beýlekleriniň diwarlary ýykyldy diýip habarçymyz aýdýar. Aýdylmagyna görä sil gelen gününden bäri bir hepde geçen hem bolsa, heni sil suwunyň getiren läwiklerini aýyrmak, ýeten ziýan seljermek, näçe jaýa hemde nä derejede ziýan ýetenligini anyklamak boýunça hiç bir iş edilmeýär. Etrap merkezine gelen hökümet komissiýasynyň wekilleri bizde munça ýeriň läwigini rastlamagy tehnikada güýç kem ýok. Wagty geler, suw ýeresiňer, läwik palçyklar gurar. Şondan soň bararsyňyz diýip yerli ýaşaýjylar azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Häzir Bereketiň Demirgazyk gölegini 10-njy mikroraýon diýilýän ýerde janly janlar ýaşanok. Yerli ýaşaýjylar jaýlara ýeten ziýanyň häzirki görnüşinden 2 hesse uly bolup çykjagyny şüýhelenmeýärler diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de ýaşaýjylar Bereketde 8 ýyl çemesi öň ulanmagy verilen jaýlaryň köpüsiniň gassanmaz. Menden saňa variansa diýen ýal gurulanyny, olaryň guruluşyk materiallarynyň ogrunça ilaty satylanyny hem gurrun berýärler. Bu habar Aşgabatyň etegindäki çoğunluda yerli guruluşyk firmalarynyň gurjak täze trawynyň binalarynyň taslamalaryna seredilýän wagtyna gabat geldi. Azatlyk bilen anonim şertde urlaşan yerli injenerleriň biri çoğunluda ýakyndan geçen kanal derarly yerasty suwuň derejesiniň ýokardygyny, üstüne Aşgabatyň töweregining seismik aktivlik derejesini hem ýatdan çykarmaly dälligini belläp, yerli guruluşyk firmalaryna bu hil taslamalaryň ananylmagyny sorak atsyna aldy. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu ýetet habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimin Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Daşugyň häkimetleri ilatyň tamdyr ulanmagyna çäklendirme girdýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatyna görä häzirki wagtda regionda tamdyrlara çekilen gaz geçirijileri aýrýarlar. Gaz ölçüjileriň girdilmegi bilen tamdyrlara çekilen gaz turbolaryny kesip başlapdylar. Soňky wagtda bu köpçülikliň häsiýete eýe boldy diýip Azatlygyň daşugdaky habarçysy 26 martda habar berdi. Türkmenistanda halka gazyň soňky we elektrik togunyň muht berilmegi geçen ýylyň gözünde ýatyrylypdy we ölçüjiler girdilipdi. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä, daşugyň häkimetleri tamdyrlary ýaşaýyş jaýlardan 15 metr daşda gurmagy talap edýärler we muny ýangyn howpsuzlygy bilen düşündirýärler. Şeýle-de tamdyrlaryň daşyna haýat gurmagy üstünde demir saýawanyň bolmagyny talap edýärler. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, bu talaplary berja etmek kyn. Yssyda demir saýawanyň golayynda durmak mümkin däl. Üstesine bu zatlaryň bahasy hem azyndan 1000 manada durar diýip daşuglylar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Tamdyrdyň bir owy ýerlerinde däl eýsem şäherlerde hem köp ulanylýar. Daşuglylaryň sözlerine görä, öý çöregini bişirmezden aýratynam girdejesi ujypsyz bolan maşgalalara, daşugyň özünde tamdyr çöregi bolmasa köp çagaly maşgalalar güni görüp bilmeýär diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä, soňky döwürde odunyň bahasy hem göterilipdir. Şäheriň içindäki agaçlar hem köpçülikliň çapylýar. Türkmenistanyň ilaty soňky 1 ýyldan gowrak wagtyň dowamında çörek we un gytçylygyny başdan geçirýär. 2018-nji ýylyň dowamında azyk önümleriniň gytalmagynyň we gymmatlamagynyň fonunda paýtagtda we vilayatlerde çöregiň we unyň sowdasy uly nowatlaryň döremeginde amala aşyryldy. Un we çörek ilaty çäklendirilip satyldy. Käbir regionlarda şol sanda daşugda yerli ilat ençime günläp ýapyk dükanlaryň öňünde una we çörege garaşmaly bolýardy. Ýurtda unyň gytçylygy derarly ilat gallany we dänäni öýde üwemäge we kepekden çörek pişirmäge mejbur boldy. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.